Alamcığım. Olmasın. Geç. Selamun aleyküm. Can. Kolun edelim. Kol taplar. Hoş geldin ha. Hoş gördük, sağ olun. Bir aydım dinlep gördüm ben. Sol son kaydımın var ha. Nämet solaydım? Sevgilime değmeydiydim, onu minnen almaydıydım, aptal sana. Hiç kim teklip beren yok. Ben özüm çıktım onu. Şu internette gördüm. İçimden geldi de şunu var ütküş bir yerde ha başkaçarak görkönüňde nähir bolarka diýip. Ondan ýazjak bolum, ýazmajak bolum, ahyrym jigim meňle habarlaşdyk dedim. Otyrdım, mekan yerli, şular ýaly ijaýama, sen nähil garaýan dedi. Men hiç açan soramayan, bolsun durmuşa geçireliydim. Nädik geçirmeli? Tediğini birinci gelip gördüm. Toy ettiler arzu ýoluny we şo taýda salamlaşdyk, gawatlaşdyk. Soňra mu ýanky gül bilen meşgullanýa, bede bilen meşgullanýa, şoň üçin hem şu ideýa geldi. Şunu dinläp gördüm, şunu tanaýan diýsem, olam edir görüp durşany. Komentariýa girsem, bekanyň tesirini gördüm. Men bilen habarlaş. Bu soradym, şonu näme etdiň? Hawa ýazdym diýdi, uğruna diýdi. Menim näme etseň, maňa hem hökman aýt, menim goşandym moşak diýip. Men sizi dinlänimden soň gaýyş etdim oglanlara, şular ýa proýekt ba, edesim gelýär, kömek etjekmi diýip. Häzir aýdym dinläp göreliň, diňe men öz dinlänime bolanok da bir bölük aýtdyryp göreliň. Sizem göwnüseňiz goşulalyň diýdim. Ondan häzir kakajan göwnüse bir näme etmek isleýär, 3 güne böljek men. Şu gün maslahat, ertek gün näme geyinmeli, nähil çykdaýjylar bar, näme etmeli. 3-nji gün men edesim gelýär, şo ýazgyny arzu ýoly toy mekanyň içinde sahnany gowy bere, bir toyda adamlaryň öňünde çykyş etdik görjek. Eger şo taýda adamlar gollasa, birden klip görünüşinde ýazgy eder we şonun 3 güne bölüp halka goýberler. Näre görýän? Sağ ol mekancan, köp sağ ol. Ol men wara başta karbugum şol Allah jan wara gyýdym göz ýüregine görýän siz dinlediňiz. Sonuç bir aydın kimden beray. Bedawama baramda Seni ülki görümde, hayran ettin gülcemala. Yollarında gülümde, kara saçlan arımarım. Baktaymaz kara gözüm, köyünün gülcemala. Yollarında gülümde. Nähili? pikir şundan aýdylady. Ediyas metedi. Hökman. Näçäsin edegen? 14-15 yaşım. Okuwçy bolýarmy? 9-njy klas. 9-njy klasmy sen? Özüň gitar alyp, özüň ugrundyň ha? Şu ilki gorkan zadym, käbir adama kömek edesim gelýär, özüň alyp barşy bilen seni gorkuzýar, bir özüni itdirýän ýagdaý bolýar. Sebäbi kän taşlanmada ýa-da tanış bolan adamlarma mene kömek edeyim diýip çagyrýan, olam eýýän gurläp başlanma. Hemme zady düşünýän ýaly, bilýän ýaly, şolar ýaly gopam gedemsi berdir öýtüp görüpdim. Men kakasyndan azajyk şon ýaly bolmaýakdy da diýip diledim-de, ýöne geldiler bolýan, özümiz ýaly sada adamlar. Sen özüň aýdym çydym aslyn. Gitarada men gitçikligimden indis gaýdym aýdy bolandym. Özüň arzu etdiňmi, şolar ýaly aýdym şol. Gatardy etdim. Men wara Sarawatda bir bakşyň öýüne bardym wara. Men diýdim, "Sähel talçak berseň indis stilden galýan men" diýdim. Şonda wara şol anorany aýtjak bolamda. Men tonman bilemokda Fadiýezen aýtjan ekenimde var. Gaty başga zat çaldylar wara. Şonda var üstümden güldüler men. Şona var bakşyň ödetdi. Oğuldan öňürtübi içim geçirmejek bolup bara. Şonda var ýüregim var şo bu galanyň özüm var gediberdim oton gitary öwrendym zat etdim. Hawa ol padagatanrak adamlarym bolup durdurmuşyny, ýa-ni şondan has görýär kakasy, ýöne esasy zat. Anam oň ýanyna aýdyp başga bir ýerde aýdan bolsa, ýene urunan bolsa bolup giderdi. Ýöne bizde de şon ýaly men kabirden çügdi de geldi. Anam diýilen zat mende de ýok. 30 ýaş şama gelmedi. Ýöne birden bolup gitdi. TikTok'a nähili geldiň sen? Kakım başarıyan atlan koy diýdi. Menim aýdym aýtyp TikTok özüm başladım. Ýöne toýlarda giden o günte ha? Tekdim. Niýetinde barmy toýa gitmek? Ay, Maksadım var şi atly toy bakçysy bolsun özüme bolup bilmedim diýip bara
Gaýdym aýtdyydym güllerde burun Hudaý biriniň göwüne salyp seni süýrär diýip bara. Şondan TikTok goýdum men muny. Bizi görýän tomuşçular da sömeli Allah'tan meni golladym dostlar. Ýoksa menne bir ütköşük näme edip bilýän diýende men adı plan wat diýen biljekkä prosta gürleýän nämeseň olsaň şular ýaly aýdym aýdyp bilýän jigimizi görüp nesip bolsa şonam galar. Meni diňe şu adamlar galar da. O gördüm meni hakykatdan hem näme nähil durýan bolsa şuly şökman biz edäýmeliyim netije geldim. Şeydi bara aýdymçy bolup gitse, ondan men arkaýyny gezjekde dogrymy aýtsam. Gatar arkaýyny ardugyma ýetden onuň boldy men ondan başga ardugyma oglum aý ýok men. Awa, şu gyýdym aýdym çetsem beýlekem öýdi. O kap diplom alyp zat edip saň muallim bolar da dedi. Ýöne şu bolsa boldy maga. Ya o men var ýatşak bolup ýatyp bilmän TikTok uçup täzeden girdim men bolup şu aýdym çykdy da menim tügölüme. Çagazy kim dinläp oturýar onsoň olaýdym dinle hemmesem bolýan yatam yazmasam yazmam kan ya soňra kelläme näme geldi men 2 ýyl mundan uzatma şu TikTok'a başlandy men bir putatsadaaklara da şuna bir çıram ýokdy. O telefonu falgadan özüm bir çyraya tapnym etdim. Ondan soň Allah'ın şu wagtda Türkmenistan'a Imuluy Production studiolar bana nesip etdi da şu mümkinçilik. Näme üçin etmelem, o şoň üçin etmeldir diýip, şoň üçin etmeldir.